Ir bilen hormatu prezidentimiz Ahal vilayetiniň Akbudy etrabynyň Magtymly Dayhan birleşiginiň akin meýdanlaryna geldi. Häzirki döwürde Ahal vilayeti ýurdumyzda bereketli bugdy ýöndürýän vilayet bolmak bilen birde Dayhanlaryň bol hasyl ýetişdirmekleri we ekrançylyň ilmi esasy ösürmek uğruna toplamlaýyn işler amala aşyrýar. Bu ýerde Magtymly Dayhan birleşiginiň gallaçy kärinneçdi hormatu prezidentimizi mehirli garşylady. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Arkadaşlar gahmat herdan. Akbudyň mekany bolan Ahal vilayatynyň mukaddes topragyna hoş geldiňiz. Men Ahal vilayatynyň Akbudy etranyň Magtymly Dayhan birleşiginiň kärinneçi Ahmurat Ilmurat. Hormatly prezidentimiz, sağ adamyňa düşümli bolsun. Hormatly arkadaşlar gahmat herdan. Gallaragynyň gydgalaňly wagty men kärinne ýerime gelmeňiz. Meni hem ahli kärinnesli tüýsürekden megenlerdi. Hormatly arkadaşlar gahmat herdan. Kärinne ýerimde ýetişdiren Bugday hasylma akbata bermäsden uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz kärinneçiniň haýyşy boýunça gallar oňa akbata berdi. Hormatly prezidentimiň akbataty bilen ýurdumyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän we häzirki zamanyň telematik enjamlaryny üpçün edilen kuwatly tenkelerim bereketli hasylyň urugyna girişdiler. Arkadaşly gahrman serdarymyz Magtymly Dayhan birleşiginiň bugday meýdanyna gallar ogynyň alınıp barlyşyny senledi. Gahrman arkadaşymyň başlangyjy bilen owa gyjylygyna ýaýdyrlandyrylan maksatnamalaryň işler hormatly prezidentimiň paratatly ýol başlygyna milli ykdysadiyetimiň bir möhüm pugdagy ýetijiň hil taýdan täze derejesine çykdy. O wetanagy toplamynyň düzümleriniň hemde hyzmat edýän pugdaklaryň teň taýdan injamlaşdyrylmagyna, döwrewaplaşdyrylmagyna, bugday rogyny ulanýan ýokary ýönlüjlikli häzirki zaman tenkelerini satyn alynmagyna döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Döwlet başlanymyz galla kombaýnlarynyň işini senleýän pursatlaryny ýetişdirilen hasylyň ýokary hilli we kefiýetiniň möhletlerini ýerine getirmek bagatda vice-premier Atahalliýewa birnäçe tapşyryklar berdi. Owagçylyk önümlerini önlüjileri dünýäde meşhur kompaniýalaryň ýokary önlüjlikli tenkeleriniň we gurallarynyň satyn alynýanyny belläp, hormatly prezidentimiz owagçylyk tenkeleriniň üren netijeli ulanmalygyna ünsçekdi. Vice-premier owetanagy toplamynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadynyň berkitilmegi, täze häzirki zaman tenkeleriniň ýeligderli satyn alynma uğruna döwlet derejesinde alady edilýänligi üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirip, ýöňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi uğruna ähli tagallalaryň ediljekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz umuman ýurdumyzyň akin meýdanlaryna alınıp barýan işler, bugday ýorunyň gepkinleri we hasylyň derejesi bilen gyzyklandy. Ministerler kabinetiniň başlygynyň ornunasary tutuş ýurdumyz boýunça gallar onuň batly depkinlerde dowam edýänini belläp, geçen hepde hormatly prezidentimiň akbataty bilen Ahal, Liwap we Mar vilayetlerini, bugun bolsa Balkan we Daşoğul vilayetlerine gallar oňa girişlenligi, oragy guramaçylyk geçirmek uğruna ýokary derejeli taýýarlyk işleriniň görülenligi barada hasabat berdi. Bellenşýäli hormatly prezidentimiň owetanagy toplamynyň ösürilmegine bergen gollugy netijesinde gallar o mövsüminde John Deere we Class ýaly meşhur kompaniýalaryň häzirki zaman galla orjy kombaýnlary netijeli ulanýar. Pugdagy üçin tatyn alynan ýokary önlüjlikli täze tenkeler giýje günüňden tertipde işledilip, ekrançlara ýetişdirilen bol hasyly çalk we ýetkisiz ýygnamaga ýardam berýär. Hormatly prezidentimiz owagçylygyna degişli öňümçük kärhanalarynyň, şol sanyna elevatorlaryň, gaýtadan işleýän düzümleriň, suwgaçylyk toplamlarynyň netijeli işiniň ýoly goýulmalygyna ünsçekdi. Şol buratyň özünde gallar ogynyň ýokary hilli we öz wagtyna tamamlanmagynyň wajypdygyny belläp, döwlet başlarymyz tapşyrylan hasyl üçin Dayhanlar bilen hataplaşygy öz wagtyna geçirmek babatda anyk görkezmeler berdi. Şunun bilen maglykda döwrewap tenkeleriň netijeli ulanmagy, öňümçüge ýöňde bar tejribeleriň we tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrmagy bilen baglanyşyk meseleleri möhüm ähmiýet berilmelidir. Bu işler ýurdumyzda azyk bolşagynyň üpçün edilmegine, möhüm wezipeleriň üstünlikli çözülmegine we owagçylygyny mundan meýlekde okgundy ösürmek üçin uly mümkinçilikleriň döredilmegine giň ýol açýar. Sonra hormatly prezidentimiz bir de guralan göýök bakçy we miwe önümleriniň, däneli ekinleriň görnüşleriniň, çörek we çörek önümleriniň sergisi bilen tanışdy. Sergidäki çörek önümleriniň bugdaýyň şu ýylky birinji hasylynyň taýýarlandygyny habar berildi.
olaryň bugdoýyň täze görnüşlerinden taýýarlanyny, çörek önümleriniň ýokary hili önümçigi täze ornaşdyrylan görnüşlerining has tapawutlydygyny bilmek ýakymly. Yergilenle billep geçtik. Şu mövsümde yurdumyzyň agakin meýdanlaryna bugdoýyň bol hasyl berýän Arkadag, Firdar, Pragy ýaly täze görnüşleri kildi. Bilinçli ýaly bugdoýyň täze görnüşleri ýokary hasyllygy, DNA-leriniň iriligi we köp tuw talap etmeýänligi bilen tapawutlanýar. Bu bolsa täze görnüşleriň beýiklik derejesiniň ýokarydygyny görkezýär. Görkezilýän önümleriň köpdürligi türkmen topragynyň arsyl bereketiniň aýdyň suwutnamasydyr. Ak bugdoýyň gadim mekan hökümine karar edilen bu toprakda ýüsürip ýetişdirilen önümleriň, aýratynda bugdoýlaryň ýokary hil derejesi bükünjegiň ýeriniň we suwunyň sakawatynyň habar berýär. Häzirki wagtda ýurdumyzda alınıp barlayan maksatnamalaryň işleriň netijesinde ata watanymyzda ak bugdoýyň, göýük bakça önümleriň, miweleriň we ýer ýemişleriň bol hasyly ýüsürip ýetişdirilýär. Hemde halkymyzyň yrskaly her bir maşgaly ojagynyň bereketi bolup taçaklanmada dolýar. Döwlet daşlarymyz teride görkezilýän önümler bilen tanışyň başynda türkmen topragyna ýüsürip ýetişdirilen önümleriň, şol sanyna gally önümleriniň ýokary hili, ýokumlylygy, ekologik taýdan araslygy bilen tapawutlanýanyny belläp, bugdagy häzirki zamanyň täzeçil suwlaryny, tany tehnologiýalary işiň ornaşdyrmalygyny aýtdy. Tany tehnologiýalaryň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleri güzükçi etmäge we pugdagy dolandyrmakda alman gazanlaryny peýdalanmaga hemde hojalyk işlerini talablaryk alyp barmaga mümkinçilik berýär. Soňra hormatly prezidentimiz bir ýerde pugdagy täze gelip goşan häzirki zaman tenkalaryny siledi. O wetenaga toplamyna gelip goşan galla kombaynlarynyň injamlaşdyryş derejesi, olaryň ýönlüjil kuwaty ýokary halkara ünlerine dolu laýyk gelýär. Bu kombaynlar ýurdumyzyň toprak kuwa şertlerine laýyk gelýän derejede bolup, olaryň ýönlüjiligi ýokary görkezjilere eýdir. Tanly ulgam arkaly dolandyrylýan kombaynlarda mehanizatorlaryň ýönlüjilik işiniň üpçün edilmegine mühim ähmiýeti bolan ähli wirus şertler gödüňde tuturupdyr. Munyň özi hormatly prezidentimiziň o wetenagy toplamynyň maddi injamlanan dünýäniň iýliglerle berkitilmegi, ýetişdirilen hasylyň gysga wagtda we ýokary hilli ýygnaryp alınmak ornuna edilýän iýliglerli tagallanyň aýdyň netijesidir. O wetenagy toplamynyň ähli düzümlerine ýaýlandyrylan giň göçerli özgertmeler hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda adyk bolşugyny pogtalandyrmak, şol sanyna içerki bazary ýurdumyzda öndürilen önümler bilen dolu üpçün etmek boýunça öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli çözülmegine giň ýol açýar. Soňra hormatly prezidentimiz gallaçy kärenneçi Akmuradow bilen söhbetdeş bolup, onuň iş şertleri, maşgaly ýagdaý bilen gyzyklandy. Hemde käreni ýerine ýetişdirilen hasylyň derejesine ünsürdi. Akbugdoý etrawynyň Magtymly Daýhan birleşiginiň kärenneçisi Akmuradow Arkadagy gahrman serdarymyzyň bir ýere gelip alyp barýan işler bilen gyzyklanmagynyň özi üçin bilent mertebedigini aýtdy. Hemde hormatly prezidentimiziň şag adamynyň mübarek bolmagyny arzu etdi. Hormatly prezidentimiz kärenneçiniň alan ýeriniň muqdary, hasyllygyň derejesi we kärenneçiligi netijeli alyp barmak ornuna döredilýän şertler bilen gyzıklanyp, döwletimiziň daýhanlaryň ahlakly zähmetiniň ýerine düşmegi, obagçylykçylaryň iş we durmuş şertleriniň gowlandyrylmagy ornuna iýligderli alady etjekdigini belledi. Kärenneçi hormatly prezidentimiziň hemde gahrman Arkadagymyň döredip berýän mümkinçilikleriniň netijesinde tutan ýerli we ýöneljilikli zähmet çekmek üçin ähli şertleriň döredilýänini aýtdy. Ol 2010-njy ýyldan bäri maşgaly agdalar bilen kärenne alan ýerine bugdoý we gowaça üsürip ýetişdirýänini belledi. Şeýlekem ol özüniň umumy 62 hektar kärenne ýeriniň bardygyny 2025-nji ýylyň hasyly üçin 42 hektara bugdoý, 20 hektara bolsa gowaça ekenligini, bugdoý meýdanynyň her hektarynyň 40 sentnere golay hasyly garaşýanyny habar berdi. Kärenneçi Daýhan hormatly prezidentimiziň özüniň iş ýerine gelmeginiň tutuş maşgalasy üçin uly hormatlygyny aýdyp, arkadagy gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Döwlet tarapyndan iýdigderli golluk görülmegi netijesinde toprakdan bol hasyl alınýar we gowy girdiji gazanylýar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda obagçylygyny ösdürmäge uly üns berilýändigini, obada durmuş ýaşaý şertlerini gowlandyrmak üçin ähli wirus işleriň geçirilýänini belledi. Şeýlekem döwlet başlarymyz halar zähmet çekip, ýerden bol hasyl alýan daýhanlara döwletimiziň hem işe golluk berjekdigini aýdyp, kärenneçleriň asylly iş edýänliklerini, şeýle zähmetseýär daýhanlaryň tagallasy bilen ýurdumyzda adyk bolşugynyň berkitilýänini belledi. Şeýlekem bir ýerde hormatly prezidentimiz özüniň
ahlakly zähmeti bilen takawaty toprakdan bol hasyl öndürýän kärinneçe sowgatlaryny gowşurdy. Kärinneçi daýhan şaher paýlary hemde daýhanlaryň netijeli zähmet çekme oruny dürelip berilýän ähli şertler üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirip, hormaty prezidentimiziň we türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň janlarynyň sagy ömürleriniň uzak bolmagyny alyp barýan döwlet ähmetli, il-ýurt bähwetli beýik işleriniň hemişe arawaşyklary beslenmegini arzu etdi. Hormaty prezidentimiz himmelere alyp barýan asyrly işlerine uly üstünlikleri kazanmaklaryny arzu edip birden ugrady.